Äý Jümmi! Sen näme-ow, hä? Iş bile däl-ow. Eý, mydama äýnegiňe güýmenen bolup ýörsüň-laý. Eý, äýnegiň-ow ýerinde duraýsyn-ow, ýerinde. Hal ýeri äýnegiň. Wah, düşün Damkratjan. Näme? Weý, Garlyjan. Ine, ýeri şu. Ýeri bolsa, haçan görseň ýokary şeýden bolup tutan bolup ýörsüň-laý. Iş bile bolaý-ow, Jümmi, iş bile bolaý. Ataňzyň näme diýsene. Essalawmaleýkim. Gaýyn kaka hotmäde. Garly kaka. Gowy mekan. Nähili atdaş gowymy? Ol näme bir özüň dunda gygyryp otyrsyň. Ýok gygyramok-ow. Il hem şu wagt diýen naharyňy iý wagtynda iý diýen nä bir garry adam-da how. Jümmüş-ow aýlanyp ýör-ow Aý nahar zady bilmez gaýyn kakam. Bir işe başlasa agşama çenli Hawa gidýär. şo güýmenip ýör-dä-how hawa. Bar iý naharyňy iý uly il naharyny iýip ýör-ä how. Bar naharyň geldimi? Sen dynç al gaýyn kaka. Hawa bar naharyňy iý. Bolýa bolýa. Aý naharyň bilen bol. Bar bar nahar aý tüweleme. Aý, Iş nähili, iş? Iş gowy, Hudaýa şükür. Iş bilen näleý? Oýaňmy gapydan girdim, ol bir işgärem ýok-laý. Eý. Diňe ol daýym bile ikiňizle. Hany galan nirde ol? Gidemde-de otyrsyň, gelemde-de otyrsyň. Bir aramdan özüňem işlä-how. Işläp ýörün-ä men şu işläp ýörün-ä saňa oturan ýaly görünýän. Gapydan girdim, ol şu taýyk ýetýänçäm diňe meňkiler işläp ýör. Senem işlä-how bir zat. Nähili seňkiler-ow, näme seňkiler bärde? Aý, gaýyn kakam işläp ýör, ana o taýda inim bar, barysy Senem işle-ow, haçan gelsem otyrsyň-aý. Ýok, eý, atdaş, sen bar. Atdaş diýme-how. Aý, saňa-da damkrat diýýärler dämi-aý? Otur-how. Eşdäýmesinler diýýän-aý. Aý, bärde-de öwrenerler-how. Aý. Sen gelýän wagtyň-how, biziň işgärlerimiziň nahara çykýan wagty gelýäň-ä-how. Nahara çykdy işgärler, onuň ýarsy iýdi, ýarsam şu wagt nahara çykdylar da how. Aý, men-ä şu wagt işlerimi aňyrda tabşyryp gaýtdym. Hawa. Marmollaky. Hawa. Nesip bolsa şu wagt ýene birini açjak Eý, bolýan. Marmol, sen bar-a şeýdip gatnap ýörme-de. Eý, gel ikimiz ýerimizi çalşaýaly-la. Näme üçin? Men Marmola geçeýin, senem bärik geç, elje. Otpaý, näme urup durduk. Ine nesip bolsa bajam, bu Galkynyşdanam täzesini açjak bolýa. Oho, Galkynyşdan? Hawa. Heý, o taý onda men, men, meni goýma. Seni goýmaz. Men, men, meni goý, meni goý, meni goý Ýok, diý. maňa Meni goý seret diýdiňmi? diýdi ol aslynda. Meni goý diýdiňmi? Maňa seret Meni, diýdi. meni, meni. Aýtdym ýöne sen däl. Näme üçin? Gaýyn kakama aýtdym. Kim gaýyn kakaň? Jümmi daýyma aýtdym, Jümmi daýym. Jümmi daýyň bolmaz-a how, Jümmi daýyň nähili-aý? Jümmi salyp Ýok, berdim. galanynam. Eý, siz ýöne sepleşip gidip otyrsyňyz-a how. Galanyna men nahara çökemizde diýdi, maslahat ederis, Garly kaka-da aýt diýdi. Hawa. Bärik Böwenjige geldi iýip içip. Aý dur başlyk gelen bolsa näme üçin aýdaňogaý? Ýüregimi ýardyň men şoň üçin geldim dä. Eý başlyk gelen bolsa hä başlyk gel başkan at diýdiňlaý gaýdyp bara. Hemme zat hemme zat ol işgärlere aýdyp ýörmeli däl. Eý başlyk gelen bolsa başlyk geldi diýip aýtda how nähili adam ekeniň-ow. Başlyk gelende men öňünden çykjak bolup durdum baraý nähili adam eý sen eý. Eje eje nahar bişmedimaý aç öldümow. Nahar bişdi oglum. Häzir nahar guýup otyryn Umytjan. Ine, al oglum şuny eneňe eltip ber, me. Geldim oglum. Al, al. Bismillahirrahmanirrahim. Hany Azatjan gelmedimi? Siz arkaýyn iýiberiň diýdi. Azat men işli gijräk geljek diýdi. Wiý, gijräk geljek. Hawa, gijräk geljek diýdi. Bolar, bolar. Bolar, bolar. Alyň bakaly. Suw, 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 suw diýýär-ow, suw. Suw. Eý, suw. Suw. Eý, inim, men saňa getir diýip otyryn-ow, suw. Ana, ana. Şatlyk. Şoň bilen ýeriňi çalyşýaň-aý sen, eşitdiňmi? Maňa seret-ow, ýeriňi çalyşýaň şoň bilen, eşitdiňmi? Düşnüklimi? Eý, näme-ow sen başlyk ýaly bolan bolup oturýaň-laý? Näme maňa mölerip seredýäň-aý? Garry kaka, ikimizem deň adam-a, ikimizem kasada otyrys. Deň işgär? O nähili deň işgär-ow? Men senden azajyk ýokarrakda otyryn, hawa. Näme? Kömekçiň kömekçisiniň kömekçisiniň kömekçisi-dä men näme? O taýda azajyk senden ulurak bolýan-da-how. Iş buýrulanda ed-ow, eşitdiňmi? Düşnüklimi? Maňa soňam mölerip seretme, suw diýen bolup. Eýle kim şol? Eý, Jümmi! Jümmi! Eý, näme-ow sen-ow? Işiň bilen näl-ow? Hä? Işläp ýörsün. Näme işleýäň-ow sen-ow, hä? Gözüňe äýnek dakan bolup-ow. Gözüňe, eý, äýnegiň nämä geregi saňa? Äýnek nämä geregi? Dakynmaly-la, nädeýin? Dakynmaly-la, dakynsaň gözüňde dursun-ow, gözüňde dursun äýnegiň. Dogry. Mydama eliňde-how seňki. Eý, seň äýnek gözüň gowy däl bolmara-how. Gözüň seň äýnegiň daşynda dur-a-how. Hä? Edil beýle däldir-le. Hany seret maňa. Ine, ýok, ýeňsämde däl, gözümde dur daş. Gözüň daşynda dur-a-how onsoňam äýnegiň-how. Näme-how sen, uzak gün şo äýnegiň bilen-laý, hä? Oho, äýnegimi dakynaý diýip başlyk rugsat berdi. Ýo, başlyk rugsat berdi. Ol indi bar-a, o uzak gün ýa ony şeýdip süpüren bolýaň, beýdip ýokaryk tutan bolýaň. Nä ony dürdüm-ow sen-ow, hä? Hiý, sende ynsap diýen zat barmy? Aý, bilmedim. Nämäni bilmediň? Ynsabyň ýokmy? Bar. E, onsoňam sen bar-a başlyga gyzyňy berdiň-de, köre-köne edinip. E, durşuna bir maşgalaňyzy salaýdyň-laý. Durşuna siziň iýlen çalanyňyz-ow şuň içi-ow. Beýtmesene-how, Jumma-ow. Eý, bir nähili-ow? Hä, haýsysyna gatyrak gygyrsaň, degmesene. Meniň aýalymyň jigsi-dä diýen bolýaň-a-ow. Ýa oňa gygyrýaň, degmäý, oň agamyň ogly-la-ow. Nädip ýörsüň-eý sen-eý? Eý, Jümmi. Wagtam kratsa. Näme? Garly, düşün, men işimi edip ýörün. Işiň bile bol-eý. Boldy, boldy. Işiň bile bol, Jommy. Bolar işläp. Uzak gün äýnegiňi süpüren bol. Eý, at berkäň bir jübüňe salaý-ow. Ynha, boldumy? Onam gözüňe dürtüp iş bolsun. Ýöre. Demelaý. Näme mölerip otyrsyň-ow? Ýa senem şolardanmy? Ýaňky Jummy daýym-da meň. Aýtdym-a-how, şolardansyň diýdim-ä. E, onsoňam men senden bir zat soraýyn, Nisa. Sora, sora. Eý, ýaňky näme domkrat zat diýen bol, men ýokkam näme gürrüň etýär şolar? Aý, ýok domkrat kaka, men-ä eşdemok. Wiý, Garry kaka, men-ä eşdemok hiç hili hiç zat. Ohow! Näme-how sen-ow? Ýaňky öwretýärmi siz-ow? Ýok, şu wagt agzadyň, ony dilime geldi. Hä, bor, dilime geldi diý. Hawa, dilime geldi. Gaýtalaýma ony ýaly Boldy, boldy, domkrat. Boldy. Akyllyja bol-ow, akyllyja bol, eşitdiňmi? Boldy, boldy. Ýeriňi çalyşýan-ow sen-ow. Boldy, boldy. Ýeriňi at berke atagyny alyp tutýaň häzir, eşitdiňmi? Başlyk geldiňizmi? Gowumy ýagdaýlar? Aý, tüweleme, tüweleme, başlyk gowumy? Başlyk gowumy jan saglyk? Gowumy? Geldiňizmi sag-aman? Hawa, gowumy özüňiz? Gowumy Isa ýagdaýlaryňyz? Itler gowumysyňyz? Isa bäri bir azrak görünýär ýa lustralar ýa Şu ýerdäki lustralar gitdi. Indi ammardan çykaryp täzeden düzüp dakyp durlar başga. A dogry dogry dogry. Başga başga näme bar? Şu wagt täze telewizorlarymyzy düzüp ýerine Hemme hemme zat gül ýaly gatar gaýyn olur hawa. Otur otur gel otur gel işiň bile bolsana işiň bile bol işiň bile bolaý otur Gaýnym diýýän bir saglyk-amanlyk soraşaýyn-a, dur-a. Hawa, menem şoň üçin diýýän-dä, hawa. Işläp ýörün, sag-aman. Öý içerler hemme saglyk, sag-aman. Bolýa, kemçilik ýokdur-a. Ýok, ýok, gaty gowy. Bir agyrrak bolýan bolsa, bolmasa başga ýeriňi täzeläýin, Myrat aga. Ýok-la, ýok. Şu işläp otursyn, bolýa. Ýok, menem aýtdym-la başlyk, onlar edenok, hawa, ýok, daýym gowy diýýä-dä. Gaty arkaýyn bol, men kän işledemok-laý muny. Sag boluň, saňa ýalkasyn, gaýrat ediň, Myrat aga. Gaýrat ediň. Işiň bilen bol, sen äýnegiňi süpür-de otur. Ýeňilräk ýerde oturaý diýen. Sag boluň. Hä, bolýar, bolýar. Jümmi, şundan ýeňil iş tapmaýaň, gowy. Başga ýere geçjek diýäme, eşitdiňmi, usta diýýär, işiň bilen bol, bolýarmy? Başga ýere geçjek diýip, nemes görme, eşitdiňmi? Hawa, başlyk. Aý, geç diýýär, ol geçenok-la. Hawa, eşitdim, öňem aýtdym-laý muňa. Gaty arkaýyn bol. Ammarlar nähili? Ammarlar dolup durandyr başlyk, gaty arkaýyn bolgun, hawa. Siz dolýaňyzmy, satýaňyzmy ol zatlary? Satýas başlyk, satýas, onsoň ýene gelýäs, ýene äkitýäs, ýene getirýäs, ýene satýas, gaty arkaýyn bolgun, hawa. Aý başlyk, Galkynyşdan täze dükan açjaň diýýär-eý, hawa. Eşitdim-laý şony, hawa, oň bolsun, hawa. Oň bolsun, oň bolsun, hawa. Hawa, şapakda, ine, şapak. Öýüme-de ýakynjak da bäri. Onuň başlyk bar, aňryk bir meni goýmagyna, hawa. Ýetişip bilmeýän men, hawa. Dogry. Aý, ýöne sen goýsaň men ýetişerin, gaty arkaýyn bol başlyk, hawa. Ýok, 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 Garry kaka, sen arkaýyn bärde iň esasy işgärleriň birisi. Hawa. Işden ýöredýäň. Ha, boldy, boldy. Şonuň üçin aňryk başga birini men hyýal edýän. He, bol, bol, bol. Aý, birden hyýalyň üýtgese aýdaý başlyk, men hyýalym üýtgese welin barýan. Galany nesibe. Hawa, nesibe, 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 hawa başlyk. Hawa, siz ýaşulular bilen maslahat. Bor başlyk, gürrüň gutardy. Gaýrat et. Ýer ýerindedir, doly. Hemmesini getirdiler. Dolduryp goýandyr başlyk, hawa. Hä. Şundan 80 geldim bize näçe? Ýok, bu başlyk gelende şundan 180 geldi. 180 geldi bolmara. Şuňa 80 zandyr aldy-da. Aý, başlyk gaty arkaýyn bol, hawa. Eý, o zaman bara başlyk. Şo diňe ho galkyşdan açyljak bolýan ýer bar-a, şony gaty gaýgy etýän-dä, how. Alada edýän. Aý, başlyk birden diýen, neme edip, başlygyň ýek özüne-de kyn bolaýmasyn diýip bar-a, how. Şundan müň sany geldi başlyk. Ha, eljiden. Hawa, gaty. Indi şuň Bahalary nähili çykarýar? Bahalardan, bahalaryny bar başlyk gaty amatly edip goýduk hawa, gaty amatly hawa. Aý, gelenler, alyjylar bar-a, neme etmesin diýdik-de. O diňe şäher üçin däl, biziňki obalar. Hawa, Aşgabada-da ugradyp otyrys, hawa. Ýaňy iki konteýner ugratdym başlyk, ynanýaň, hawa. Gaty arkaýyn bol başlyk. Eý, bu biziňki ýaly bar-a, arzan bahalar bar-a, ýokdur, hiç, hiç ýerde-de ýok. Diňe bizde bar, hawa. Gaty arkaýyn bol başlyk. Gaty arkaýyn bol. Ine şu ýöne bolmara başlyk. Ol şu Galkynyşdan açylýar diýýäň, şol gaýgy edip ýörün halaý meni. Alada, hawa şu gije gündiz aladam şo-da başlyk. Gel doganjygym, gel. Aý, geldik. Onsoň gowumy gyz sen ýagdaýlaň? Gowy doganjygym, gül ýaly. Bizem gowy. Şeýlemi? Aý bolaýypdyr, Hudaýa şükür. tüweleme. Bu Mekan düşürip gitdi meni. Oňarypsyň doganjygym, wiý, ýogsa-da gaýynenem otyr ana. Ýör ýogsa salamlaşyk gaýdaý. Goýaý-a gyz, goýaý-a gyz, bor-a. Gyz, özüm şo gaýyndan baran günüm oba gat göçüp gaçyp gitdim-le gyz, bor-a gerekmi gyz şo. Häzirem barsaňam bir bir paýhaslysyrap bir owadan gürrüňlerle kelläni agyrtýarlar gyz. Ýok-la gyz gerek. Gyz! Näme? Doluja hyýar çykaryp salyp ýöri. Saglyk, gowulyk iýmek üçin çykardyk. Şeýlemi? Şeýle. Dogrudanam? Dogrudanam. Aý bolýa. Özüň etdiň olar. Özüm etdim şony. Senem bar-a, ot dolduň şu taýyk geldiňde bir hili bar-a, öň-ä bir münýä zat bilen gaty gowruňam ýokdy welin bar-a. Ondan gyýw, nememi? Bu äriň bar-a. Hawa. Seň äriň. Hä. Onuňam bar-a, gözüne gara äýnek, ak äýnejik dakynyp her hiljek bolan bolup, darajyk balak geýen bolup, ýaman bir hili jiňkilleýär-le gyzlara. Wiý, Dursun, o näme diýdigiň-oý? Ol näme diýdigim bolsun, ana meň öýümdäki gyran degen, düzelmän geçen ters gyran degen bar-a. Ana egninde 50 manatlyk o o sportuň futbolkasy, bul sportuň futbolkasy diýip bir ýerden-ä tapyp gelýär, bir hili bir hili zatlar. Uly il iş bolýar, şony düzedip bilmedim-de. Şu erkekleri sähel gowşak tutdugyň, pauza berdigiň göni nexte basyp geçip gitýändir. Şony ýadyňdan çykarmagyn jigimjan. Wah Dursun jan bolýada. Umuman näme bolsada şu Azadyň janym, akylym, ol dünýem, sen ömrümiň manysy, o mysapyr gürrüňlerine ynanyp oturma gyz, o o getirýän bu bolar bolgusyz podarkajyklaryna, sowgatjyklaryna özüň oýnadyp ýörme gyz. Hawa. A gyz meň-ä özüm şeýle. Azatjan günortan öýe gelende-de, köneje eşijeklerini çykardyp, täzeje eşijeklerini geýdiripjik goýberýän. Men bar-a. Hawa. Bir haýyş bilen geldim. Aýt doganjygym, menden bitjek bolsa mesele-dä. Waý, senden bitýär ol, başga kimden bitsin, men gelmen-ä senden bitsin. Şeýlemi? Hany aýdanyny bir eşideli. Neme-dä jigimjan, maňa bir hara, köpem däl bir, neme, Hä. on-ýigrimi müň manatjyk pul ber. Şeýlemi? Onda Dursunjan häzir Azatjan işden gelsin. Hawa. Men bir soraýyn, maslahat edeýin. Onsoň razy bolsa men saňa elinjek gowşuraryn doganjygym. Gyz, şon ýaly on-ýigrimi müň manatjyk-da erkekden bu bir sorap durarlarmy gyz, öýüň içindäki zada sen jogap bermeli, daşyna çyksaň hawa, onda hasaba dokasaň bolýar. Wah Dursun jan sen bu zatlara düşüneňokda. Men. Men Azatjandan bidin öýüň ýekeje manadynam gymyldadyp bilýän däldirin. Sen şoňa düşün doganjygym. Oňa nememi şu wagt jaň edip sorasaň bolanokmy onda. Wah doganjygym ol bu wagt işli aladalydyr. Men oňa jaň edip bimaza edip bilmerin. Bolup dur onda gyz. Men-ä gitdim. Weý ýogsa-da jigim jan. Ine äriň işden gelende birinjilik bilen telefonyny barla, düşündiňmi telefonyny barla. Soňam üstünden. Dokuzynyň ysyny ysga del duhyň ysy bolsa saňa next basyldygy düşündiňmi? Gyz üstaşgada seredäý gyz eltiňi oňaraý ýüzüňe ony muny çalyşdyr bir men ýaly bolaý. Hawa gitdim gyz bor sag bol. Wah borda. Bolýar how bolýar. Näme gerek zadyň bolsa sms et gaýda ondan apparatura magazyna gir diýme. Bar içi men bar saňa. Her gezek bir gezek ütük. Ýene bir gezek başga zat müň işim bar oňa. Boldy sms ýazaý. Salam. Klient gelende zat edende bir turup bir salam selik ýokmy ýaşuly? Salam. Gowy ýagdaýlar geldiňizmi sagaman? Geliň geçiberiň hawa. Hawa. Apparatura magazin başy? Ýok, apparatura dä bäri bar-a. Ýok, bäri LG, kondisioner, holodilnik, marodilnik, telewizor, mikrowolnowka, kir maşyn, termos, çaý, hawa. Näme gerek? Sen ýaşuly oturan ýeriňde söwda edýäň. Ýok, dik durubam söwda etýän, hawa, dik durubam, hawa. Näme alasyň gelýär? Ýa oglanlaň biri aýtdy, oglanlaň biri aýtdy maňa-la şo taýy bar-a LG magazinde diýdi. Onsoň Aýratynam şo taýda bir gowy işgäri bardyr, amatly hem berýär bir Garly Damkrat diýip. Eý, ol Garly abaý Damkrat öýlän geler, hawa. Hä, ýokmy bar? Ýok, şu wagt ýok. Hä, öýlän geler. Hawa. Bolýa, men onda öýlän geläýerin. Hä, bo, ine, ho, gel, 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 men ho şol, neme, Damkrat, gel. Senmi şol? Hawa, hawa. Gowumy, näme gerek? Meň almaly zadyma birinji bilen-ä bar-a şol näme nahar gyzdyrylýanyň ady näme şu öýdäki Hä bar. mikrowolno aýt mikrowolnowka taýyn. Ol-a eýýäm han maşyn nirde ulagyň bardy. Min Dur-a Hä. Yzyny diňle-de jana. Bu Konsener bar konsener bar. Ýok altmyşlyk konsener bar. Şol altmyşlykdan akyp gör. Näder öýüň daşynda lyžaly aýlanar ýörersiň-ow, hawa. Damkrat aga. Öýüň içine daýyn bar-a, gapyny buzly edip taňk-taňk-taňk edip döwüp girmeli-ow. Garly damkrat dälmi sen? Hawa, hawa, garly damkrat. Gel onda bir bile görelik. Ýör, bile göreli, ýör Isa. Sen gerek gel, sen gerek maňa. Ýok, bulam ýanymda kömekçim-dä. Hä, bile gidýäňiz-a? Hawa. Gel onda. Wiý, aga. Sen geldiňmi? Hawa, men geldim. Gowumy? Hudaý şükür, nähili ýagdaýlar? Çagalar gowumy? Hawa, gowy. Ne gülleriň saňa? Waý, maňa gül getirdiňmi? Hawa, begendiňmi? Gaty begendim ysynyň gowudygyny. A, ýöne bu gün meň doglan günümem-ä däldi. Sen bu gülleri nämäň şanyna aldyň? Bilýän. Sen meň ömrüm-ä, şoň üçin saňa getirdim. Sag bol kapdan. Begendiňmi? Begendim. Gaty begendim. Ne sumkam al. Bolýar. Ejem otyrmy? Hawa, ejem öz jaýynda. Çagalar mekdepde. Ejeňem ýaňja naharyny iýdi. Boldy. Menem ondan aşhanada geliber. Ejem göreýin häzir geldim eşiklerimi çalşyp. Bolýar, geliber. Bolýar. Waý, bolýan gowudygyny. Sag bol Azat. Azatjan. Otyrmyň sagman? Geldiňmi balam? Bar eje geldim. Otyryn oglum. Gowumy Gowy ýagdaýlar? ýagdaýlar. Hudaýa şükür özüň nähili? Men gowy-la balam. Siz gowy Sen bolsaňyz bolsaň, men gowy-la. saglygyň gowy. Gül ýaly oglum. Keýpiň gowy. Hemme zat gowy. Ejemjan sen bagtly bolsaň maňa durmuşda hiç zat Saňa döneýin. gerek däl. Siz bagtly boluň balam. Ýüzüň açyklygyna döneýin balam. Balguzym. Nätýä dünýä gelin bolup seredýämi eje? Waý, dünýä gelin ýöne gelin däl ol. Bütin dünýä ol, dünýä! Wah, janym ejemjan. Bu dünýede iň gowy gelin-ä ol, balam. Wah, Janym ogul, balam ogul. Sen bagtly bolsaň. Saňa bir zat aýdaýyn, dünýä gelin maňa seretýär oglum. Ýöne saňa-da ýaman gowy seretýär. Aý ejem, janyň sag bolsun. Menem günortana çörek iýeýin diýdim. Hem seni göreýin, çagajyklary göreýin, öýden habar tutaýyn diýdim. Sag bol balam, Taňry ýalkasyn. Bar balam, naharyňy iý. Hemme zadyňy taýynlap goýdy gelin. Bar balajygym, bar guzym. Bar guzym. Noş bolsun, bar oglum. Aýlanaýyn balamdan. Gel gel gel. Ine ine gel. Gel ine. Görýäňmi muny? Ine şular bary mikrowolnowka. Ine. Mikro ine bäri bar-a ine görýäňmi bular kir maşynlar. Ine bular pilisos. Ine muňa da seret. Seret agam şu pilisosa seret. Ýör togam gerek ýa muňa. Ýör hawa ýör duran ýeriňde şat işleseň guu. Tüýs agam beýläk tüýs, tüýs agam. Agam beýläk geçew. Ine görýäňmi muny? Hany, hany, hany. Şu bar-a, köwşüň daşyndan joraby çykaryp alaýyn bärde. Ýok, ho! Ýok, ýok, ýok. Boldy, boldy, boldy. Bäý, bä, hu. Halas et, barýaňyz ýa halas et. Näme aljak? Bäý, bä. Mikrowolnowka. Şundan biri. Damkrat aga. Mundan-a biri. Ine mundan. Ine bular. Bir kere bir zat dämi o zaman? Ýok, üýtgeşik how hersi bir gök. Üýtgeýärmi? Hawa, hawa. Hawa ýakyn alsak bolar. Hawa ine şuňa gök gül, gök gül somsa salýaň-a. Hawa. Etledip çykaryp dur-ow. E, goýsana ýa. Waý hakyky. Biderek gürrüň etme. Hawa ine ýa-da ýumurtga salýaň, hamir bilen ýumurtgaly börek edip çykaryp dur. E, şonuň bilen aýt. Hawa, haw, aýt-ow, aýt-ow, näme Şuny ýaly, şuny ýaly. He, aýt-da. Gel, gel, sen inim ber, sen, sen gowy düşündirýäň. Ine, şuňa salýaň, aýtma, hawa. Şuňa gök gül somsa salýaň-a. Hawa. Etleri çykarýar. Hawa. Goýsana, biderek gürrüň etme. Alyp gör. Alyp göräý. Ýumurtga çakýaň, Hawa. köke edip çykaryp dur. Şöhratlar maňa skat gürrüň berýäňmi? Ýok, haw, näme skatka, haw, ine, gör-ä, muny daşyndan gör-ow, aýdyp dur-a, muňa da seret. Ine, seret. Ýüklädimi? Urat şunam. Boldy, boldy. Gel damkyrat sen. Ýok. Damkyradam açyk ganaýly. Şuny ýa, şular ýa, gürrüň edip okatýaňmy men? Ýok, özleri öwrenýär, öwrenýär. Bolýar. Hawa. Näme Ine aljaň? gara, seret. Ýaňky 85 tane birini ugradym. 85-den, hawa. Hawa, ýaňky näme şol aýallaň ulanýan, hawa, şondan biri. Kir maşyndan biri. Kir maşyndan biri, ýaňky nemäňizem Pylysosňyzam neme däl. Aý, boldy, boldy, boldy. Begensin näýdä, hä? Hawa, boldy, boldy, gürrüň ýok, nesip bolsa arkaýyn bol. Eýýäm öýüňize bardyk hasap edäý şony, eşitdiňmi? Tölegini öýde ugrad, töle, Ýok, häli şu taýda töläp gidiber, hawa. Hä, töleýäň onsoň gidiber, sen iliňden barar, barmankaň barýar hemme. Gaty arkaýyn bol, öýde-de töläp bolýar. Öýde oturan. Öýde töläp goýbereýin. Hawa, öýde töläp goýber, hawa, öýde töläp goýup giderin, öýde tölediňmi? Goýup gitsemem bolýar, hawa. E soň gelip göreniň goýup gidiber. Onsoň bar ýaňky zatlar sen barmankaň barar, gaty arkaýyn bol, bolýarmy? Aý, gaty arkaýyn bol-ow, näme? Näme diýdiňmi? Ýok, näme gulagyň agyrýarmy? Perdesini neşdiň-ä? Hä, perdeli zatlym muny ýa. Ýörite şular ýaly gürlemeli okadylýarmy? Ýok, okadanoklar, öwrenýär. Ine, muňa seret, muňa seret, görýäňmi? Maňa berýän berýär. Boldumy? Näme aljak, başga näme aljak? Aýt. Agam. Hä. Gerek berende bar, şu işläp gözüm görmesin. Bolýar, bolýar. Şunumy? Aýtdyň, şunumy? Ýüzündäkini ýaman köp görýän. Men şuny halamok, ömrüme halamok men şuny. Şu, eý, bu bara ýok etjek bolup başlygyň gaýyny abi. Seň başlygyň gaýyn, meň başlygym gaýyn däl. Sag bol, sag aman. Sag bol, sag aman bol. Boldy, barýan-da häzir, arkaýyn bol. Obaňa salam aýt. Bolýar, senem salam aýt. Apylam indi men dostum-da kerwenjylaýym, başam bar atçy. Öz oglanymyz, arkaýyn gepleşer. Adyň kim seň? Meň adymym Kerwen aga. Kerwen. Meňem adym Azat. Tanyşanyma şat. Tüweleme, ine, aýtdy maňa, gelmäkäm sizi öwdüler bir gysgajyk. Öwen ýerem bar, döwen ýerem bar, ýöne köpräk öwdi. Öwdi, Azatjan gowudyr diýdi. Özi başlygam bolsa göwni boş, göwnüne zat ýok diýdi. Aga menem bir iş alam, diňe bir şu magazin däl, eleki önümçilik bilen meşgullanýan, meşgullanýan ekeniň agam. Hawa, Kerwenjan, diňe bir magazin däl-de, islendik söwdadan oglanyň başy çyksa sag bol jigim. Sag bol. Baş çyksa, men açyp berýän, oglanlar ýetişse bolýar. Hawa, häzir-ä şol ýaly, Hudaýa şükür, gowy, işe gidişem gowy, oglanlaram gowy. Onuň meni bir işe alsaňyz, adym Kerwen-dä. Hä. Onuň Yzyna sürlenşip sürlenşip geler kliýentler. Şu adam gowy, şu adam gowy. Ýöne meni alsa adam adama sebäp-dä. Olar mümkin meni işe alsaňyz şu kliýentleriň köpelmegine sebäp bolar. Nesip bolsa, nesip bolsa bir göz öňünde tutar. Adam adama sebäp diýýär-dä. Azatja bu agaňmy? Tanyşdyrmadyň ony. Ýok ýok Kerwenjan bi sürüjimiz bi Döwlet. Hä. Döwlet tüweleme depede zat galmandyr agam. Geleceğim gül berenok. Onda näme-ow? Şo maşyn sürende şo aýnasyny açyp sürýär şo şemal onsoň öňdäki saçlary yza geçen şo. Äh, gelnejem gün bermeýän bolmaly-la. Haýran galaý bala. Bul agam näme? Bi Kadyr ady. Gelnejeň jigisi bolýar. Inimiz bolýar-da, jigimiz. Inimiz, jigimiz. Diýmek onda siz dolandyrýan ekeniňiz-dä. Aý hawa, şeý diýseňem bolýar. Aý onda maňa ýer ýokdy agam-a. Kerwen jan, nesip bolsa saňa-da ýer taparys. Onsoňam Mekan jan baja Aýşeden soň sözüni ýere gaçyryp bolmaz-a. Bilýänsiň-ä Mekan? Hawa bilýän bilen ýok bu bilenok da men soň aýdyp bererin. Dost maňa şu kärhanadan ýer tapylmasa dost. Hä? Saňa-da kafeden ýer tapmam. Bir zat Gelnejem aýdan bir iki däl. Bir zat ederis diýýän ol gepleşer. Iýiň-dä, iýiň-dä oglanlar. Hä, iýiberiň. Şu wagtdan başlyk diýibereýin-dä. Bir öwrenşeýin-dä. Sag bol, sag bol. Sizem öwrenşiň maňa. Sag bol. Aý, başlyk jan, hoş bolsun. Sag bol. Sag bol, Kerwenjan. Alyň-da, näme, size-de atyp bermelimi? Haýran galaýma adama. Sizem şuny ýaly kärhananyň başlygy bolup, size-de atyp beren tapylar şuny ýaly. Alyberiň-how, çekinmäň-how. Bah. Ýaňy zat çökgem-ä diýdi, agşam Gowjygat ekeni. Ha? Gowjygat eken diýýän. Jigim, ýene ýeke sapar galan ömrüňe iliň gyzyna göz dikeniň iň soňky sapar bolsun, düşündiňmi? Düşündim. Onsoňam şu kafede bize hyzmat edip duran gyzlaram öz jigilemmiz ýaly, öz doganlarymyz ýaly. Akylly bol, düşündiň? Düşündim aga. Indi gaýtalama. Düşündiň? Bagşam. Oglanlar sizem bagşam. Aslynda gelşiksizräk hereket etdim. Şu ona bir saçagyň başynda. Etmeli dälim bagşam. Kerwen, otur jigim, otur. Bir zady hiç haçan unutmalyň. Gyz-gelinler enelerimiz biziň başymyzyň täjidir. Olar biziň namysymyz, arymyzdyr. Şu edilen gürrüň Kerweniň ýalňyşy biziň hemmämize sapak bolmaly. Düşündiňiz? Diňläň oglanlar sizden birje etjek haýyşym Hiç göz gyzdyrman özgäň saýlap söýen ýan ýoldaşyna Diňläň gözeller Sizden birje etjek haýyşym Göz gyzdyrmaň bir gözeliň arka daýanjyna Ikilik etme syrdaşyňa ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş. Ömrüň şoňa bagla sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş Ikilik etme syrdaşyňa ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş Ömrüň şoňa bagla sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş. Süýji sözüne aldanma, ýalan näzine baglanma. Şeýtandan beterdir olar, ýüzüňe ýalandan güler. Iň soňunda derdiň kim çeker, pes günüňde kim ýanyňda galar. Elbetde ýan ýoldaş, galany biderek ynan, ynansana. Hemmesi wagtlaýyn dost. Düşün, düşünsene ýalanlara aldanma bary boş, bary boş, bary boş. Aklyň aýlan, ikilik etme syrdaşyňa, ömür ýan ýoldaşyňa, eý gardaş. Ömrüň şoňa bagly sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş Ikilik etme syrdaşyňa ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş Ömrüň şoňa bagly sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş. Näme? Gyýw, näme bolýar saňa? Ýuwaşrak bol. Çekibem hor çekilermi? Waý-eý. Jümmi! Jümmi! Bela, bela, bela. Bizar şundan, bizar men. Günorta öňňenem hor. Bela, bela. Näme bolýar muňa, näme bolýar? Haý, nahar etmäne bol. Waý, eý, Jümmi. Jümmi. Waý, eý. Tur, näme bolýar saňa? Tur. Näme bolýar? Jümmi näme bolýar? Tur. Jümmi. Hä? Waý, sen kimi? Waý, Ogulbossan men aýalyň Jümmi. Ogulbossan? Ýok, Ogulbossan. Ogulbossan. Jümmi? San. Ogulbossan jan. Hä, hä. Waý, göw! We aýagujyňda peç ýanyp dur. A başujyňda bolsa kondisioner işläp dur. Näme bolýar saňa? Hä? Saňa diýýän, näme bolýar saňa? Men düşünemok. Men şu gün üşüdip gyzdyrýan. Hawa. Şeýlemi? Hawa. Şu wagt üşütýäňmi sen? Hawa. Hä? Üşütýäňmi şu wagt? Üşütýän. Üşütýäň? Hawa. Ýalan sözleme. Ýalan sözleme. Näme? Gül ýaly. Hä, gül ýaly sen. Ýok, maňlaýymyň gyzyny aýagyma berýän. Aýagyňam joraplymy? Jorapmy? Yssyň içinde. Näme, üşütdim, onsoň geýdim. Tur ýeriňden. Tur ýeriňden. Çalt tur. Arkaýyn ýatmaly. Häli nahar bişirdim. Tur. Gyý, gün günorta boldy. Nahar iý. Waý, Näme edibersiň? Ýör, tur! Tur diýýän! Turjak ýok, bolýar-la, peji bir öçür. Öçür! Ine, öçür diýsek, öçüräýer. Öçür. Anha, öçür. Şundanam bir zat bolmaz-a. Düşegiňi al. Düşegiňi al. Ine, aldym. Al. Öňki etýäniňi ediber. Bol, çyk. Aý, senem-eý. Ýöre, düşegiňi al. Ojaýda ýataly diýjek bolýaňmy? Düşegiňe nahar el diýjek bolýan. Nahar, nahar. Aý, ýöre. Gör ony. Mydama gohlap ýör. Mydama sen gohlaýaň. Aý senem. Senem senem ýör. Be. Bädä şol. Aha. Baza salowmaleýkim. Aleýkim essalam. Gowy ýagdaýlaň? Gowy mekan. Geldiňmi sag aman? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Aý benem. Öý içeriler. Sygrym süpürmedi otyryn bir maşyny. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Aý muny Arat ussa görkezdim. Aý diýdi, nirde kemçilik bar diýsem, şu hadowoýny bir laý geçmeli diýýär. Bah. Içinde bir şytdy-pytdy ýeri bar. Bah. Üç-dört sany tigrini çalyşmaly, ätiýaçlygyňam köne diýýär. Ýa radiatorda bir yş bar diýdi. Aý garaz miner ýaly etmedi-dä how. Maşyn yrsgally maşyndyr. Men haýyr tapan maşynym. Miniber gowy maşyndyr bu. Täze maşynyň gutly bolsun. Hawa sag bol. Indi näme diýjek bolýan giden zadyny bir çalyşdyryp bir entäk bir reňkine-de bir täzeden bir Seretmeli ýeri bar bol. Yrsgal tapan maşynym diýip aýdyp otyrsyň-a baş. Hawa, hawa, yrsgal tapan maşynym şu. Şul saňa-da gelişmän duranok-da bir şul çalyşdyk diýen bir muny men minsem bir muny sen bir. Dogry, Mekan jan. Şuny arabaça men on ýyl mindim. Tüweleme öwrenişip gidensiň-ä ony. Hawa, öwrenişdim. Dogrusy saňa şuny men sowgat etdim-dä, dogry dämi? Aý sowgat. Sowgat etsemem birhili şuňa öwrenişipdirin. Minesiň gelip durmy ýa? Görýän welin ýüregim jigläp gitýär-de, dogrymy aýdaýyn. Ýöne ýaman halal maşyndyr. Men on ýyl mindim şuny. Ýok, baja bir on ýyl minen bolsaň bir, Hawa. yrsgal tapan bolsaň, öwrenişen bolsaň, onda buny maňa berip, sen muny miniber, onsoň ýene-de bir yrsgal tapyp bir urup gidersiň diýen. Aý, köne maşyna häzir men minip ýörsem-ä, Baja, Menem şuny göwün edip aldym, höwes edip aldym. Bir mineýin, çagalar bilen işime gatnaýyn diýip aldym. Ol bu giňräk-de, goňşular bilen minseňem ýetýär diýene içi Bolar, giň. bolar. Onsoň bu ýaňky şytdy-pytdy hadowoý, ol-bul tigir, radiator. Olary, olary sen näme et diý. Aha. Şu tekeriň çaşmaly bolsa, hadowoýy bolsa, näme nemesi bolsa, hawa, gör. Onnoň ussa barda maňa aýdaý. Hasabyny aýt, men özüm beräýerin. Eý, hasabyny aýt diýýäň, men salam aýt diýýän köňeç. Ýok. Aý, bolar bol ýöne işlerem gül ýaly gidip dur. Tüweleme. Işläň, işläň, gaýrat ediň. Işläp otyr, kak işleýär. Iş gaýrat ediň. Iş gül ýaly gidip otyr. Mekan, dur, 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 dur. Sen nirä barýaň? Hı? Wiý, men beýlä göçdüm hä, men beýlede. Bolar Gaýrat et, gaýrat et. Sag bol, işle. Bolýar, sag bol. Beräýmeliň däl o ýaman. Pulam pulla gerek-ow, haýran galýan-ow men. Başlygym-a gelýär. Baş, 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 baş. Halo baş, başlyk gowy ýagdaýlar baş. Otur otur. Ha bar başlyk gowumy? Baglykmy? Ýaman alada görünýär. Aý köplenç ýüregine düşýäň da Damkrak kaka, wiý Garly kaka. Ýüregine düşýär? Hawa. Aý ýok la ýüregine düşermi? Aladaly adam o, oň işi kän, seňki ýaly bir oturan ýerinde oturanok uzak gün o. O aladasy kän o barmaly ýerleri kän-ä sen ýaly däl-ä how. Be! Başlyk näme üçin? Ýa bir zat öýkeläýdimkäň-aý? Be! Ýa yzyndan baraýsamkam-aý? Başlyk näme bolýar diýip. Be! Aý, yzyna geçýänçä köşeşerlaý. Hawa. Sen bu arada beterler. Otursana sen-eý, köp gürleýäň-eý, ýeriňi çalyşýan-ow sen. Eje, hawa. Kakam gowumy gyz? Bolýa, bolýa, gowy bolsun. Kadyr nähili? Hä, şonam öýlendirmeli ejindi. Beýdip sömpülläp ýörmesin-le aýlanyp. Hä. Aý, hawa, şeýdäýsene, bolmasa-da. Bor eje onda, hawa, körekeniň geldi. Habarlaşarys. Bolýa, sag bol. Nämä tagsaýaň gyz sen? Şonça zady bar, gysganan bolýa-da-how. Näme, näme diýýäňiz düşünmedim. Näçe gün ýaşajagyň belli däl bol, o bolşuna-da gysylan bolýar-aý. Kim? Kim bor öýdýäň-aý? Bajam, Azat. Haýran galýan nary. Düşünmedim. Näçe gün ýaşajagyň belli däl. O nähili näçe gün ýaşajagyň belli däl? Eşitmediňmi? Nämäni eşitmeli men? Wiý, men özümem ýaňy eşitdim-ä. Dugtora gitdik häli. Hawa. Barlatdyk. Kimi? Azady gowy. Men itden sag-a men. Kagyzlaryny dugtorlar maňa görkezdi. Ha. Eý, bizlik neme däl diýýär, ol gaty serýozny kesel. Toba daş etsin, nätdiň gyz? Aňryk gyra çekdi-de aýtdy, Eý, bu diýýär, bizlik däl diýip otyr. Nätdiň gyz, goýsana. Ýaman serýozny kesel diýýär-ä. O biz aýtman ol gizlenip derman-däri atyp şeýtdirip bir ot-çöp bilen adam bolup ýören eken-ä-ow. Aslynda şo jigiňi şoňa bermeli däldiňiz-dä-ow, baý maşgala, bagtly ýaşasyn. Otursana. A sen başladyň-a şoň başyny. Sen berdirdiň-ä ejemkiňiz. Aý edil beräýersiňiz öýtmedim-dä-ow, men näbileýin. Hawa meň bäşligim, hawa gowy maşgala, arassa maşgala, hawa baý ýerler diýip sen başladyň-a şoň başyny. Öýlenmäkä gowudy-ow soň muň üýtgejegini men nirden bileýin. Giden maşynym-a Maňadan birinem berenok how köne maşynymda aýlanyp ýörmeli. Soň täzede birini aldymy gyz? Soňam birini aldy al. Iň bolmanda şonsuny maňa berip öňkülerini sürse-de bolýar how. Işigine sered-ä stoýanka etdä ony how. Düşündim-le. Ejeme aýtmasagam-a bolmaz. Bir hili. Ejeňe aýd-a. Şu wagtmy? Gyýw boldy zähresini ýaryp sagat giç boldy indi şu wagt jaň edip otursaň. Ýa soň aýdarmy? Ilki maşyn alyp. Goýsana, soň aýtsaňam bilibem aýtmansyňyz diýip onsoň menden gaty görer-ä. Ejeň how baýguş ýaly şu wagt aýtsaň göni eşitdirýär how ol. Kim bilýär onsoň maşyn aljakmy ony başga birine berjekmi ony. Aýtmasaňam-a bolmaz şoňa. Ony ilki maşyn alaly onsoň aýdaly. Ertir gidemizde aýdaýarys ony. Hawa ertir gidip aýdaýarys. Onyň-a dogry gyýy ýaman bir hili boldy dagy bula. Ertir gidip aýdaýarys. Hawa şeýderis. Eý aýtmasak bizde bizde bir galmasyn o aýdaly. Hawa hawa olam şo. Näme nahar etdiň? Uf, bar holodilnigi aç, şo taýda bal bar, mesge bar, başyň çarada iý-de, sokulla ýatybersene gyz. Ýüzümi aljak bolsaň ertir gelmeýän men, bolýamy? Gelmän bökersiňem, nirä gitjek? Heý, toba, daş edewürsin-eý, daş edewürsin. Nädip onýaly bolaýdy, waý. Dünýä jana, nebsim agyrýar dagy. Toba. Beh, Çynmyka gyz? Aý çyndyr-la ol ýaňkam-a ýalan bolsa edil aýdybilmez näme boljagyny bilip durandyr-a soňundan ýalan bolsa. Waý bor-da hany ertire bir çykaly. Soňunam görüberdik-dä. Hany ýaňka bir nahar bir zat bereýin men. Ene, şu zatlary men etmelimi, hä? Şu paltany eliňe al, men çapmalymy şuny? Palta bilen eti sen çapmaly, men çapmaly däl-ä. Meň işimmi şu zatlar? Ýatyrsyň günortana çenli. Bol, derrewjek nahar edeli-ä. Aý, sag bol şu zatlary aýdanyňa, bilmändirin men. Ne, näme üçin bilmeli däl sen? Wiý, oglan basýan. Ogul Bossan jan. Ogul Bossan. Hä. Nemeleý walla. Diýjek bolýan şu derejäni maňa ynandyň. Çapmany. Ha şeýlemi? Taňry ýalkasyn begenýän ýaman. Ýaman begenýän. Begenersiň bolmana, begenersiň. Dorajyk çap bir roneriňe uryp süýräp durma. Hä, şu maňa beren şu derejäňi ejem pahyr gören bolsa bar-a, begenerdi. Dogry aýtýaň, pahyrlar bolan bolsa begenerdi. Oguljygym öýüniň hojaýynyny ana gör bolup dursun. Bolan bolsa ejem jan bişirip bererdi bize. Onsoň Bol, bol. Bul ýaly öýünde bar-a läşge çapmak her bir erkege bar-a başartýan däldir. Başaryp duran bilýän men diňe sen başarýaň muny. Berekella. Kim? Bar gapy kakylýar göreýin. Ana kakylýar gapy. Neme men bir görüp gaýdaýyn. Hä bolýar görseň görüberis. Weý nemeli işden men sorap gelseler ýok diýäýgin. Ýok diýäý sen menden başga soraýan barmy? Aý goýsana boldy seni. Waý waý waý. Heý. Kim? Barýan. Haý kim geldi-kaý? Kim-kaý? Hä? Gaýyneje, salowmaleýkim. Tüweleme, tüweleme, balam. Gowy balam, oňatmy oglum, geldiňizmi sag-amanja? Gaýyneje gowumy ýagdaýlaryň? Oňat, Hudaýa şükür. Gaýyn kakamam oňatmy? Gaýyn kakam, men gowy bolsam gaýyn kakam gowudyr. Aý, hemme zat size bagly. Hawa, hawa, geliň, geliň. Bizem size bagly. Geliň, geliň. Gaýyn kakamyň saglyklaryny soraly how. Goý, goý, goý. Menden öwürti nirä eňip barýaň şu wagt? Ýalňyşypdyryn. Yzarap ýör-äý. Kaka. Şu taýda-da gün ýok daly. Bäý, şu ejesini görde gyzyny aldy, päsesini gabat geläýsin. Gaýyn kaka, salowmaleýkim. Oňat gyzym, oňat, oňat, töwerek. Gaýyn kaka, salowmaleýkim. Aý, senem aý boldy. Gaýyneneňe şeýdilýändir. Aý, endik görkezipdir-dä. Gowy ýagdaýlar. Oňatçylykmy? Tüweleme. Aý, läşgeläp otyrsyň eje. Hawa, işletýän maňa. Aý, gelnejeň läşge dogratýar, kesdirýär. Aý, o zatlar aýalyň işi. Biz bir o jaýa geçip, bir çaý-suw içip, bir gürrüňleşsek. Ýok, dur. Läşgäni çapman nirä gitsin? Çapsyn-a nahar etmeli häzir. Läşgäni çapmasam goýmaz. Waý, eje, bor-a, şeýdäýesiň ýog-a şu wagt. Şony aýdýan ol, aýal adam daş etsin. Bar sen çap. Hä? Läşgäni. Läşgäni sen çap. Bolýa, öýde çap, bärde çap, men çapyksuwar däl-a. E, bar diýýän, birinji gezek däldir-ä şol. Eje gidibersin, ýöne aýal adam bir. Köreken, al, gaýrat et. Ýary galdy. Galanyny özüň çaparsyň. Bar kakam jan, bar. Bolýa. Ýary seniňki bolsun, ýary meniňki. Goý, goý, eliňdäki sumkaň näme? Şony bir goýaýarsyň-a bir ýerde. Telefondan başga zat ýok-a onda. Bilip oturanam ol. Sakla endik bolupdyr-da näme? Eý, saklap näme, goý şu taýda. Tüweleme, eli zadam gelşip dur-da. Aý, hawa, näme? Öýde-de şeý diýýär. Tüweleme. Bişirip berendir-dä. Aý, elbetde, elbetde. Balam, ýör. O jaýa geçip bir gümür-ýamyr edeli balam. Şeýden eje, gowy gürrüňim bar. Hawa, hawa, ýör onda. Şu gün läş giýmek gerekmi? Iki sany ýumurtga çakaý-da. Gyý, gel eje, gel, gel. Otur, otur. Hä, näme boldy balam? Waý, eje, gijeler ýatybilemok-da, ynanaý, Hudaý bar, ýaman erbet bolýan-da men. Ýo, näme boldy balam, aýt-a. Eje. Hä? Körekeniň ýaranokmyşym. Näme bolýar diýýä oňa? Men näbileýin näme bolanyny, keselem dogtorlyk dälmişin. Goýawer-eý, goýawer. Waý, eje, eje, Dünýä janyň gül ýaly durmuşyny sen etdiň-dä, ana, olar baý, olaň ýagdaýy gowy gül ýaly ýaşady, sen etdiň-dä, eje, sen günäkär şu zatlaň baryna. Ýok, goýsana balam, men bagt üçin etdim-ä ony. Eje, ýaş başyndan Dünýä jany iki çagaly halyna şoňa durmuşa çykardyň. Hüm, şoňa-da sen günäkär, sen etdiň-ä şony. Ana indi Dünýäjan, iki çagaň azaryny bir çekmeli. Oň ejesem öýünde maýyp ýatyr-a. Oň azaryny bir çekmeli. Hana indi üstesine özem ýaranokmyşyn. Hawa. Hüm, Dünýäjan, indi haçan durmuşyň hözirini görüp ýaşamaly o çaga. Şeýdip, hawa, ýaşlygyny köýüp, şeýdip, ol maýyplaň aladasyny edip, şeýdip ýaşamaly bol. Haçan özi üçin ýaşamaly şol, hä? Aýda? A borla balam, näme iş adam öldürenok, seretsin gaýynenesine, nämesi bar? Näme ýaş halyna hökmanmy gyz eje şol? Häzirem wagty, aýtmady diýme. Dünýäjany alyp gaýt. Eý, balam, sen meni çykgynsyz ýagdaýda goýýaň-da, balam. Nädip men baraýyn? Hä? Nädip o maýyp görgülä men şuny äkitjek diýip, ony elinden sogrup alyp gaýdaýyn? Öňem-ä ýüregi agyrly o görgüliň. O iki çaga eje diýýär-ä, balama eje diýýär. Nädip olary alyp gaýdaýyn, balam? Sen meni çykgynsyz ýagdaýa goýýaň, balam. Belki dogtor. Belki dogtor oň derdine derman tapylar balam. Sen beý diýme balam, beý diýme. Köşeş. Eý balam, eý balam. Men siziň bagtyňyza guwandym. Ýer bolýar balam. Ýör gideli. Goý seň diýeniň bolsun. Eje. Hä? Kakam näme? Kakaň. Men näme diýsem şo bolar balam. Kakaň meň diýenimden çykmaz. Bolýar. Ýör balam. Bolýar ýör. Gideli. Gaýyn kaka diýýär-dä. Hä. Döwüm-döwüm, çapym-çapym edendirin men. Näme? Kimi? Läşgäni Hä, çap diýdiňiz. Oňarypsyň, oňarypsyň köreke. Saglyklar, iş-güýçler gowumy, gaýyn kaka? Gowumy ýagdaýlaň? Aý, erbet däl. Aý, men-ä bir bir zat aýdaýyn diýip geldim-aý, gaýyn kaka. Hä, aýdyber maslahatyňy. Düýn gepiň tümmek ýeri Dutara gitdik. Hawa. Başlyk baja bar-a. Ha. Körekenli. Hawa, meňem başlygym. Hawa. Azat. Hawa. Äý, gaýyn kaka. Ha. Nädip aýtjagymam bilemok, ol dutarlar hat betini, kagyzyny görkezdi maňa gyra çekip. Hawa. Bizlik däl diýip otyr. Beh. Ýagdaý gowy däl diýýär, haçan ýörese ýöräbermeli diýýär. Beh, beh. Men däl, Azat. O nähili oglak däl? Bizlik däl ýa-da bir gowy däl kesel-de halanmaýan kesel eken. Haw kör eken ony dugtorlar bilmese kim bilmeli. Aý onçasyny men bilemok ýöne dugtorlar aýtdy-da haçan neme bolsa diýýär gowy däl ýagdaý diýýär. O kesel öňem barmyşyn. Indi şol beýle ýöremäkä gyzyňyzam-a bersek berdik welin şony alyp gaýdyp başga birine. Näme? Ýa ýaş maşgala-da bir gaýyn kaka bir. Aý seň ýemäňi. Hany bar tur. Ha? Tur diýen şu ýerde. Goý, naharym Tur diýen men saňa şu ýerde. Aý men nahar bilen. Özüňden bir salam-helik ýokmy-ow? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Şonam bir zat etmeli. Bolmasa bizi bir zat edýärmi? Salowmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Gowumy? Gowumy? Oňat. O nä keýpinemi? Äý, hawa-la keýpine oglum. Oý, ýogsa-da oglum diýýän-ä. Goşaryňa günde bir sagat dakynyp, pyr-pyr-pyrlanyp ýörüm indi. Indi saňa-da öýlenmäge wagt boldy. Eý, onuňam ýaňy köreken bilen hawa, bir seni öýeremizde senem bir kömek etgin how. Hä, toýda hyzmatyň seň bilendir, ylgagyn hyzmat etgin diýsem, aý, gaýyn diýýä, kömek eder ýaly bizde artyk-süýşük zat ýokdur diýip uwlap otyr. Aý, ondan soň gapydan çykaryp kowmaly boldum-da, näme edeýin. Kaka senem-ä kimden kömek soraýaň-aý? Hä. Azadyň özi bizar how, Azadyň üstüne ýük şu. Bizar Azadam şundan. Kimden näme kömek soraýaň kaka, gerekmi-aý? Aý, bor oglan. Özem iki günüň biri şu taýda näme edýä? Bor oglan. Aý, öz-ä ugratdym. Gider-le häzir. E, gitse ýene gelýär iki günden. Ýene öňki-öňkülik. Tanamaýan ýaly etýäň ajy. Näme bider gerek gäle. Bor ogul, bor, arkaýyn bolaý. Wah, jan ogul. Olam bir çagaňyzyň maşgalasy. Onam bir gezip aýryp zyňyp bolanok-da. Seretmeli, gözi-gulak bolmaly. Onsoňam oglum, senem maşgala bolaňda, ata bolaňda, Şu zatlaryň nämedigini şonda düşünersiň. Ýöne sen bu zatlary goý-da, öýlenmäň aladasyny dogry. Senem öýlenişikli etmeli. Menem agtyga çowlugy bolmaly oglum. Düşnüklimi? Bolýar, bolýar. Äý, bolýar, düşnükli bolsa. Bar oglum, ejeňe kömekleş. Bar hany. Bäh. Oňatja ýaşaşyp ýörler diýsem. Bu gürrüňler nirden çykdykaraý? Bäh. O ýarawsyzlyk o kesele nädip duçar bolduka? Ýa boş gürrüňmikä? Äý, Alla saglyk bolsa, saglygyny berer, oňat bolup gider. Ýagşy pikirde bolaly. Nesip bolsa ýagşy bolar, gowy bolar. Sag bol oglum taňryýalkasyn tüweleme wah. Sag bol ömrüň bolsun balam. Getir guzym. Gel. Bar oglum açan bire gapyny kakýa. Eý ejejan. Dursun. Ejemden gowy ýa. Gowy sen dursun gowumy? Gowy. Geliň geçiň. Hany Baýguş nirde? Ha gaýnenemmi? Gaýnenem öz jaýynda. Ýörüň ýanyna baralyň. Ýok. Gerek gel. Gaýneneň gerek gel. Ha onda? Ýör jaýyňa bar. Jaýyma? Jaýyňa. Azat ýok dämi öýde? Ýok işde. Ýok boldy ýör. Meň jaýym. Hawa seň jaýyň. Dörre. Azat ýok dämi? Ýok Azat işde. Eje gaýnenem gaýneneň ýanyna gideliň ýör. Gaýneň gerek gel. Gaýneň gerek. A onda näme çaý beräýin size gyzgynjak hä? Eje. Näme boldy? Birden nädip beýdip gaýdyberdiňiz-le gyz? Bala. Eje. Hä? Eje. Dursun ikiňiziň öýmäňiz gara. Ýa kakam. Kakama bir zat boldy eje. Otur, otur. Kakaň ýyldyza toýnak salýar, kakaňa zat bolanok. Garamy şi? Gara däl, eý Dursun, hä? Alam ola, ine bar aýna. Gyzyl, sary, ýaşyl, alam Onda ola. ejemjan, gyzgynjak çaý görüp geleýin. Ikimiz bileje çaý içelim. Ýok, otur, çaý gerek däl. Çaý gerek däl. Dursun. Bar sen balam bärik gel. Başlalymy? Hä? Näme ol eliňdäki? Eje. Sep al. Baý baý. Eje. Hä? Başdan başla düşünip, düşüniklije edip başdan başla. Birinjidenmi, ikinjiden? Birinjiden başla düşünmez derrew alybilenok. Ha, ony edil kakamdyr. Ana başyndan başla. Ha, gyz. Hä? Sen näme üçin aýdaňok bize? Näme? Hä, bolýan zatlary näme üçin aýdaňok? Hemme zatlary, hemme zatlary aýtmaly ekeniň. Näme üçin gizleýäň? Seň äriň dertli, keselli seň äriň. Seň bagtyň üçin göreşdik balam biz, bagtyň üçin göreşdik. Sen näme üçin gizleýäň guzym? Gizleme aýt. Ejeňden hiç zady gizleme aýt. Hä? Ejemjan men Öýüňde hiç bolýan zat zatlary bilýämiň sen? Bilemok ejemjan, gül ýalak öýde hiç zat bolanok-a. Sen bileňok. Bilseň beýdip oturmarsyň. Hä? Seň äriň dertli, seň äriň keselli. O nähili? Ömür ýok indi oňa. Ömür ýok. Gödük söyleme maňa. Ene, eje, zatdan habary ýok-da, bu görgülini äsgerenoklar, a muňa aýdanoklar gördüň. Nämäni aýdyp bilmelmişim, nämeden habarly bolmalmyşym? Mekana dogtor aýdypdyr. Bul iş, bul iş bizlik däl diýýämişin. O nähili bizlik däl diýýämişin? Azat näme bolsa maňa aýdar-a, meň bilen maslahatlaşar. Gyý, otursana, erkekdir-dä, şonýa-da saňa aýdylarmy? Aýdardy. Saňa aýdardy gördüňmi gizläpdir senden. Gizläpdir. Gizläpdir. Sebäbi soňy ýok. Ýok, bolup bilmez. Azat beýleki erkeklerden nä jan ejem jan. Hemme zady maňa aýtýa, nirede işleýä, nirä gitýä, nirede iýip içýä. Hatda şu taýdan näçede çykyp gitjegine çenli maňa habarly etýä. Azat beýleki erkeklerden däl jan Dursunjan, ejemjan, ol näme bolsa meň bilen habarlaşýa, maňa aýdýa, içini aýdýa. Siz ony tanaňzok meň tanaýşym ýaly. Waý aýdar ony aýdar, ony aýdar, ony aýdar, başga zatlary aýtmaz. Eje, näme gep uzaldyp otyrsyň? Gyý, tur paty-puty Tursana, tur, tur dogry aýtýan, tur. Nätdiň gyz? Ýok, o nähili paty-putymy ýygnamalymyş, men öýi taşlap nirä gideýin? Indi Seň äriňde durmuş ýok. Düşündiň dämi? Kakaň jan seni alyp gaýt diýdi bize. Diýdi. Biz alyp gitmeli. Kakaň diýenden çykyp bilmeýän men. Bol, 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 Düşündiň bol. dämi? Duruň onda men häzir Azada jaňa diýip çyk sorap Azat göräýin. jaň etmek gerek ýok otur. Azat berekär. Berekär. Onda näme üçin? Aýtjak bolsa aýdardy-da şu wagta çenli jaň edip. Ýüregini agyrdarsyň. Hä, öňem bilip dur-a özüni. A onda-da men bir rugsat gidibilmen-ä, eje jan. Gidersiň, baý gidersiň-ä, bol zatlary boş bir ýygnasana. Bol tur, bir ýygna, nirde sumkaň? Bir zatlaryňy al, haýsy köýnegiň gerek bolsa. Meň köýneklem. Getir, özümi salarys. Meň sumkam. Sen dursaň bolýa. Getir balam, getir. Dursun eke. Bar dälmi? Meň köýnejiklem. Seň köýnekleň. Iň gowy köýnejiklem. Waý, Dursun. Getir, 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 getir. Zatlaryňy, köýneklerini al derrew şu panerde. Hä? Men köýneklemi näme etýän? Getir, getir, Sen getir. köýneklerini al ýa. Sumkany. Men al bularyny. Al, al zatlaryňy al. Häzir sumkasyny bereýin. Näme şulary goýup gidäýmeris-ä biz bolmanda-da azap edip. Ýok, eý, näçe. Men gitjek bolamok-a, näme üçin beýtýäňiz? Gider häzir, gider. Howlukma. Sal sen Ýekeje äkitýän zadyňam köýnekleň hany. goýmaz. Al eje. Ýekeje zadyňam Bar goýma. zatlamy ýygnady. Bol. Eý, dursun gyzyllaryny, gyzyllaryny aňa. Esasy zat bar-da. Gyzyllam. Sen otur özümiz bileris Gyzyllam nirde. şöyle. Nirde gözle. Şunçamy? Waý şonçamy. Tüweleme. Şojagaz gyzyl maňa bolýar şol Azat ýene alyp berjek diýýär ol maňa hökmanam däl. Eje, muňa sen. Waý. Gözümin aram Baram. He. Dursun. Ha? Şuny goýbolsun edäýsek nätjek? Eje bir hili bolar-a, yza ýol ýok. Ýok, hiç hilem bolmaz. Dur. Aý. Ýöne guda bolsa olaram getirer-ä. Wiý, hawa eje, hawa. Muny? Muny özümiz alyp galýas. Ogluňa ýöreňde gerek bolar. Boldy. Boldy. Han boluň. Han onda. Boluň derrew. Bol, bol, bol. Ýör. Çyk. Bar zadymy ýygnadyňyz. Hawa ýygnadyk ýör. Ýör, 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 ýör. Ýör. Ýör Äli. Ýör Äli. Ýok, duruň gitmänkäň men Azat bilen habarlaşaýyn. Ol rugsat berse men şonda giderin. Ýok, Azat gerek, Azat gerek. Ýör. Al, al, götür, götür. Habarlaşman geçersiň. Ýörüň. Näme üçin? Ýör, düşeňme, ýör. Azat bilse näme eder? Azat bilse hiç zat etmez, ýör. Azat bilse. Ýör. Gerek. Aç işigi. Bol, çalt bol. Çak. Çalt bol. Ýöre, ýöre. Ikijiňden barmasyna, köwüşlerini hemmesini. Başdan barsyna. Goý dursun. Haý, bu gaýnyna aýdaýsak nähili bolar? Aýtmasagam bu bolmaýar. Aýdaly, aýdaly. Ýuwaş-a sana. Eje, gerekmi gyz şo, gerekmi? Bu baýguş ýaly bolup otyr-a, aýtmasak bolmaz. Bu näme zatdyr? Ymmata sygmaz bala. Aý, eje, ymmata sygdyrsaň-a sygar, sygdyrmasaňam sygmaz-da, ol öz elindäki Ýok, zatdyr-a. aýdaly. Git. Aý, meň özüm bir gaýnyma aýdyp. Ýürsene. Bar, bar maşynyna garaş. Bor eje onda. Maşynyna. Çalt bol. Bar derrew, barýan menem häzir. Wiý, Ogulbossan guda. Otyrmam. Tüweleme, sag gürrüň edip ýörenmisiň, saglykmy balam? Otur hany, otur. Şükür Hudaýa. Gowumy öý-içeriler, çagalar hemme? Hudaýa şükür. Özüňiz gowumy? Oňat şükür Hudaýa. Guda, wah, Al bir käsejik çaý iç, ýaňja dünýäni demläp geldi, al! Ýok guda, o çaýy özüňiz içiň. Dünýä janyň elinden iň soňky çaý içişiň bolar. Toba, toba, guda, näme diýýäň? Guda, men gyzymy size hyzmatkär diýip bermedim. O çagaňa seret, ärine seret, üstesine-de. Wah, jan, guda jan, dogry aýtýaň, iki çaga-da öz enesi ýaly seretýär, balam. Ogluma-da seretýär. Ine, menem ýük bolup otyryn-a, guda jan, näme etjek, menem bir aýratyn artykmaç ýük-dä şu ýere. Guda diýýän-ä. Men gyzymy alyp gitjek, guda. Kakasy alyp gaýt diýdi. Hiý! Toba, guda. Sag bol. O nä gürrüň boldy? Sag otur, guda. Ogulbossan, guda. Äkitýän men. Sag bol, sag otur guda. Näme boldy size? Näme gep eşitdiňmi? Näme boldy? Äkitme dünýämi! Bossan guda! Ogulbossan-a! Dünýäm! Dünýäm, balam! Dünýä! Dünýä jan! Dünýä balam! Balam! Dünýäm-ä! Dünýäm! Dünýäm! Dünýä jan, äkitme! O meň barmy-darym! Äkitme guda! E gaýrat et! Äkitme! Guda äkitme! Gitme dünýäm! Azat janyň ýaňy ýüzi güldi. Guda! Ogulbossan guda! Äkitme balamy! Äkitme! Äkitme balamy! Dünýä! Äkitme! Horkullyň ýatmadyla seň hä? Hä? Näme boldy? Hä näme aglaýaň men düşünemok saňa. Hä? Eje jan meň gül ýaly günüm bardyda. Siz meň durmuşymy ýykdyňyz. E, toba diý. Toba diý kim ýykdy seň durmuşyňy? Hä? Seň durmuşyňy kakaň etdi. Meň hojaýynym, hojaýynym diýip. Näme menden görýäň? Näme menden görýäň? Dertli adam bilen ýaşap otyrdyň-a. Men şoňa bereňizde ýok-da. Ýok diý, näme men o derdi seň ýanyň bilen berip goýberdimmi? Hä? Men berdimmi şo derdi? Kim aýtýaň ony? Hä? Sen agzyňy ýum. Düşündiňmi? Näme geplemelidigini bil. Meň hojaýynym, hojaýynym diýip. Kakaň. Kakaň etdi ony. Men edemok. Hä, ýene kakamyň habary ýok. Kakaň habarly bu zatlardan. O nähili habarly kakam men hiç zatdan habarym ýok diýdi. Diýse diýkesin ýalan sözleýändir onda-la. Kakaň kiňiz etdiňiz näme etseňiz. Başyňa belany satyn aldyň. Özüň gitdiň öz aýagyň bilen. Men saňa git diýemok. Öý. Öňüm gelenden soňum gelsin diýipdirler. Şükür et. Ine nesip bolsa gül ýaly bagtyň açylyp gider inşallah. O nämäň bagty? Oý. O nämäň bagt açylmagy? Oý, nesip bolsa ine guda gelerler. Senem aparyp goýberis nämesi bagym. O nähili guda geljekmiş? Hiç ýerigem gidemok. Hiç ýerigem gitjek. Goýsana, goýsana. Oý, gül ýaly maşgala gelse bermeli, barmaly borsuň-a. Şeýdip oturjakmy? Ýek ötjekmi sen? Hawa ötjek, ýek ötjek. Agzyňy ýum. Agzyňy ýum. Geçen kitap ýapyldy. Täzeden nesip bolsa kitap açar. Otyryn-a özüm. Näme diýseler diýip ýör, otyryn-a gül ýaly kakaň bar. Nämesi bar? Senem ine gül ýaly bolup gidersiň. Nesip bolsa. Bizem ine, gördük, hemme zadam gördük. Gitmen. Hä? Hiç ýerigem gitmen. Agzyňy ýum! Näme üçin ýokmuşyk sen? Hä? Näme üçin? Näme diýsem, şo bolar, eşitdiňmi? Eşitdiňmi? Boldy, gep tamam. Eşitdiň? Hä diýersiň. Dünýä. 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 Bir. Dünýä. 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 Eje. Eje. Azatjan. Balam. Oglum geldiňmi? Geldim ejem. Göç ýigidim geldiňmi? Ejem jan. Aglamayyn balam. Hı? Näme boldy eje? Men saňa nädip aýdaýyn bolan zady balam. Näme boldy? Men saňa Saglygyň gowumy? Saglygym men gowy. Men gowy ýöne saňa nädip aýtjagymy bilemok. Nädip aýtjagymy bilemok oglum. Näme boldy? Eje jan, aýdaý-da. Dünýäme äkitdiler balam. Dünýäme äkitdiler guzym. Kim äkitdi? Näme üçin äkitdiler? O ýylan ýaly aýal dogany bar-a. Hawa. Şoň bilen albasdy eje salyp gitdi ony. Sebäp näme diýýär? Sebäbi biz ony Gelin däl-de, hyzmatkär hökmünde saklapdyrysmyşyk, balam. Wah, wah, ejem jan. Balam. Giň bol, ejem jan. Hemme zat gowy bolar. Men ony dünýäme deňäp sakladym-a. Janym ejem jan, aglamaý. Sen aglaýaň, men elim aýagym ýitýär. Eje, haýyş edýän, aglamaý. Hemme zat gowy bolar. Alla beýikdir. Ejem jan, sen ynanýaňa maňa, eje? Haýyş etýän, azajyk özüňi ele al, hemme zat gowy bolar eje, aglama, saňa döneýin. Men häzir gelýän eje. Azajyk otur ejem jan, aglama eje. Dessine gelerin ejem jan. Gelýän häzir. Näme üçin maňa jaň etmediň? Näme üçin maňa jaň etmediň? Ah! Näme üçin maňa jaň etmediň? Näme üçin? Oh. Telefonyň nämä goýup gitýäň? Näme üçin goýup gitdiň? Ömrümiň gül ýazynda Az pursat ýadym bolduň Durmuşda arzuwlarym Köňülle ýarym bolduň Durmuşda arzuwlarym Köňülle ýarym bolduň Adyň aýdyň köňülle, Keşbiň surat didemde. Küýsesem-de görmeýin, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek neýläýin jan, Baky gal ýüregimde. Durmuşda hemme kişi Ýaşaýarlar şat bolup Küýsesemde görmäýin Görünersiň ýat bolup Söýdi ýürek neýläýin Görünersiň ýat bolup Adyň aýdyň köňülle Keşbiň surat didemde Küýsesemde görmäýin Baky gal ýüregimde Söýdi ýürek neýläýin jan Baky gal ýüregimde. Adyň aýdyň köňülle, Keşbiň surat didemde, Küýsesem-de görmäýin, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek, neýläýin jan, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek, neýläýin, Baky gal ýüregimde, Baky gal ýüregimde, Baky gal, baky gal ýüregimde. Waý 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 şumjaryp aglap aglap leret aglap leret meň balamyň gowy ýaşamagyny isledim oň. Jümmi düşünýäňmi sen meň aýtýan zatlamma? Hüm. Nä görgim ol? O görgüli maýyp aýal. Oňa seredip otyr, iki çaga seredip otyr. Nä görgim? Nä görgim beýdip? Hezil edip bärde bolsun özüm gowy ýer taparyn oňa. Hä, Ogulbossan? Hawa näme? Sen ýalňyşýan bolaýma? Men näme üçin ýalňyşaýyn? Men hemme zady bilip otyryn, görüp otyryn. Sen ýalňyşdyň. Sen ýalňyşýaň. Men hemme zady bilýän, görýän, özüm bilerin. Sen başlygym, başlygym diýip, bir kesellä zat edip. Dogtorlar aýdypdyr-a oňa bolanok diýip. Şu ýerde bir düşünişmezlik bar bolaýmasyn? Ýok, ýok, goý men hemme zady eşitdimem, gördümem. O maýyp aýala seretmek gaty kyn, o çagama. Iki çaga seredip, oňa öý, hojalyk, ýok-la gyýw, ýok, bolmaz-a. Dur, dur, dur. O gyzyň-a maňa zat aýdybilenok. Ýene sen bir oturyp gyzyňdan ýagdaýyny sorap, düşünsäýmeli ekeniň-dä. Wah, Jümmi, soradym, düşünişdimem, soradymam. Men hemme zady bilýän. Indem meň özüm bilerin, näme edip, näme goýmaly, özüm bilerin, Jümmi. Düşündiň-dä? Bileniňden galma. Borla, derrew bir zady ýanap gaty görjek bolýar. Bolýar. Goý, nirä barýaň? Nirä baramda saňa näme? Mundan öň maňa sen öwretýärdiň o zady. Murtuny syh-syh edip. Otur başlyk. Otur tur diýýän. Başlyk gelýärmi başlyk gowy. Gowy ýagdaýlar. Bar kaka. Otur başlyk otur. Men saňa näme tabşyrdym? Tabşyrdyň başlyk. Men saňa näme diýdim diýýän. Işläp işläp ýör başlyk gowy işläp ýör. Her kim bir ýerde aýlanyp ýör. Aýlan aýlanmaz başlyk aýlan. Tör dawaý üstünden aýlan. Bor bor bor. Ylgyýsa senem o. Işläň baryň o. Näme dursuň işle diýip dur başlyk maňa seredip durduň. Bolaý oçartyra o. Nägile adam ekeniň aý. Bu işle diýdim işle de dur da iş. Eý. Sen näme bärde iki eliňi arkaňa tutup aýlanyp ýörsüň? Ammar tertiple diýýän men saňa. Hawa. Işläň o. Bar bar gelýär baş gelýär baş gelýär. Dur baş gelýär. Ylga diýýän. Has ýumşak boldumy öýdýän görýän. Eý Hudaý. Bu bolup ýören zatlary. Eý Hudaý. Bolup ýören zatlary. Wah, öz başlygyň how, başlygyň. Gül ýaly maşgala. Ýeri näme üçin alyp gaýtdyňyz? Öz balaň bagtyny ýatyryp näme üçin alyp gaýtdyňyz? Gül ýaly maşgala. Heý, ene bolup gül ýaly çagaň bagtyny ýatyryp. Hak seni. Kaka. Salowmaleýkim. Ammarda näme üçin ýatyrdyň? Häý. Öýdem-ä baraňok kaka. Näçe gün boldy eýýäm? Wah, jan oglum. Öýe barar ýaly boldummy? Kaka, bi ejem bilen Dursunam-a dünýäni ýene başga birine durmuşa çykarjak bolýarlar. Näme? Masgara etdiler-ow kaka. Ile çykar ýaly etmediler-ow, ile çykar ýaly etmediler hiç ki. Utanjaw. Ejeme aýdyp-aýdyp indi. Seň şol ejeň gara ýylana meňzäp duran şol ejeň meň bar durmuşymy ýere gömdi. Indem öz çagalarynyň bagtyny ýykýa. Hak seniňem. Kaka. Kaka. Aka. Düşünýän. Bagtlary bolsa bolýa gaýynejem. Ana gül ýaly bolýar şo. Gaýyn kakamy men. Hä. Jümmi, sen nirde bolduň? Ýeri. Körekeniňizi köke süýji bilen bakyp otyrdyňyzmy? Nä, näme bolupdyr? Näme beýle kineli gürleýäň? Näme bar şeýder ýaly? Hä? Näme üçin öýe gelmediň? Näme öýüň ýokmy? Ha nirde bolduň sen? Gelmeli näme öýe? Hä? Gelmeli näme sen öýe? Öýüňde ýatyp turmaly näme sen? Näme üçin işde ýatyp turýaň? Nädip gelsin eje kakam öýe? Aý, biz-ä gelip gidip ýörüs-ow. Agzyňy ýum. Eneli gyz bolup bar-a. Ile çykar ýaly etmediň-ow. Masgara kakam edarada ýatyp turup ýör. Waý näme Näme edip ýörsüňiz-ow? Waý. Näme bolupdyr? Hä? Hä? Näme bar şeýder ýaly näme bar? Men balamyň bagtly bolmagyny isledim. Balamyň bagtyna guwanmak isledim. Ýok, sen bagtly bolmagyny isläňok. Öz gül ýaly maşgalaň, öz gül ýaly çagaňy Hä? Şol owadan maşgalasyndan aýryp yzyna dolap getirdiň. Beý diýme. Men ony Sen ony. Men balamyň maşgala bolup bagtly bolmagyny. Gapyl! Öz balaň gül ýaly bagtyny ýatyryp, maşgalasyndan aýryp yzyna dolap getirdiň. Beý diýme. Men Indem ony başga birine durmuşa çykarjak bolýaňmy? Beý diýme. Men oň bagtly bolmagyny isledim, eşidýärmiň, Jümmi bagtly bolmagyny isledim. Ýöne men Ýeri akylly gyz. Bu gürrüňler nirden çykdy? Aý kaka men-ä bilmedim Mekan bilmese. Maňa-da dutar aýtdy. Äý sen bigaýrat. Näme dymýaň? Sen öz bajaň elinden öz lukmalyňy çeýnäp otyrsyň, ýene-de oňa ýamanlyk edýäň. Häzirem äriňem Alla, ikiňizem dünýä gyzyňy öz maşgalasyna hiç zat bolmadyk ýaly gaýtaryp gel. Eger şony etmeseňiz, men ikiňem külüňizi göge sowuraryn, eşitdiňizmi? Turuň! Diýmäýin diýsem. Jir saňa näme gerek? Näme dymýaň? Men Men balalarymyň bagtly bolmagyny isledim. Men çagalarymyň bagtly bolmagyny isledim. Tersine sen balaň bagtyny ýere sokduň. Ýalan. Men balamyň bagtly Kapyr! Agzyňy ýum. Haýyş edýän, ýum agzyňy ýum. Çyk. Öz balaň goşuny döw-de, öýüne ugrat. Tur! Bar. Ugrat gyzyňy. Öz maşgalasyna ugrat. Bolýar. Öz ýalňyşyňy düzet. Jimmi meni bagyşla. Bar gyzyňy ugrat. Haýyş edýän. Bolýar. Ugrat gyzyňy. Geç kaka. Sag bol kaka. Heý, jan oglum. Gaýtama oglum. Men saňa sag bolsun aýdýan. Sen öz mähriban doganjygyň maşgalasynyň. bitewi, agzybir, gowy durmuşda ýaşamagyny islediň. Men şu çaka çenli ejeň bir aýdanyny iki gaýtalatmadym. Ýöne bu gürrüňler nädip, nirden çykýar men haýran. Maňa şu zatlara düşünmäge kömek etdiň oglum. Sag bol oglum, sag bol. Kaka. Ha oljum. Ejem haçan gelýä? Ejeňem basym gelýä Umytjan. Kaka. Ha oglum. Öň ejem bilen gelýärdik. Oglum. Arkaýyn çöregiňi iý nesip bolsa ejeňem bolar indiki sapar. Bolýamy oglum? Iýiň oglum. Umytjan iýýäňmi oglum? Siz näme üçin sorag berýäňiz? Siz kafe gideliň diýdiňiz dämi maňa? Şeýle ber oglum. Boluň onda çöregi iýeliň-dä. Geçireýinmi? Haýsyndan alyp bereýin? Şundanmy? Saňa-da mundan. Boldy. Al Bilaljan. Al Umytjan. Al oglum. Iýiň ana, işdäňiz açyk bolsun. Suwuňyz-a bar. Işdäňiz açyk bolsun. Al oglum. Saçyma gar ýagsa-da, Ömrüm saňa garaşar. Näçe agyr degse-de, Gözlem saňa garaşar. Uç-gyraksy giň dünýä Şeýle bir dar görünýär Geläýjek ýaly göýä Menzil saňa garaşar. Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar. Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Söýgim saňa garaşar. Unutsam da özümi Wah, unutmadym gözleriňi Gözläp giden yzlaryňy Gijäm daňa garaşar Dolansana ezizim Ejizim men ejiz Başyňa ýassyk gyzym. Gujagyn garaşar. Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardan Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar.